52-nji jelese 95-nji ýylyň Elhamdülillahi Rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillah Müslüman oğlum näçe gije bäri ihlasın hakynda gurrun etip gelýär. Bir zat ki zindagide beter bir muhim zat. Sen şu wagt öz dostlugynda da erhelelikde de gatnaşmaklykda da muamelada da muaşeratda da şeger arda ihlas bolmasa şu tarafın eden işleri ten gözüňe görnenak edip ýaty minnet goýjak. Ten şu wagt tawhidde de şeýle näme diýip Allah tebarek we taala şu tawhida beter ähmiýet berdi. Yani sırahatan Rabbim Allah Teala Kur'an'da elam ediptir. İnnallaha la yaghfiru en yushraka bih. Kulli 7 gat asman 7 gat yerin içinde her kim Allah Teala şirk getirse men Allah şonu bağışlamayandır. Ve yaghfiru ma duna zalika limen yasha. Şirkten başka her bir günahı olsun Allah Teala men şonu bağışlayacak deyipdir. Tehtabet şu şirk näme günah bolmaly? Şu şirk diýerler dor ihlasyň önünde durýar. Şirk diýerleri ihlasyň önünde durýar. Şirk näme günah bolmaly? Şu Erhamur Rahimin mihribanileri yaradan Allah Taala rahmet şefakati ki tamam mahlugatdan yüreklerini goýupdyr. Şo bilen birbirine rahmet diye şefakat 100 rahmetinden bir rahmet diye. Şu 100 rahmetin eýeti bolan Allah Taala şol azamaty bilen şol mihribanlygy bilen men näme günah bolsa bağışlayacak ýöne men şu şirki bağışlayacak aýdy Allah Taala. Şunda näme? Şunu eger sen özüňe de şu bassaň, şu Allah tebarek we taalaňyň bir mesal dat, şu Allah Taalasyň bağışlayacak diýen dady, şu kelleňe ölen akdan hey bağışlamaly şu. Her bir günäni bağışlayacak, emma men bağışlayacak aýdy. Şunu özüňe de bassaň da sen de bağışlamaýan şonu. Sen de bağışlamaýan şonu. Hatta sen aýalyny şonu bağışlamaýan. Bağışlanmayan bir zatlar var. Bizim özümüz bir zerre gayrat ki bizim vücudumuzda var. Şol gayratlar yerden Allah Teala şu näce kabul etmeli. Biz endişe gayratımızda biz kabul edemiz akşam. Ne yaparmış o? Mevlana Muhammed Ömer Selbazi rahmetullahi aleyh bir kitaba Şemşir-i Burran diye. Beter bir okuymalı kitap. Yani bir şahkar tevhidin hakkında. Beter bir nemune kitap yani. O zaman şu kitapta bir misal uruptur. Şakikatı düşündürmeden çürüyüm. Şakikatı düşündürmeden çürüyüm ki Allah Teala näme tevhid bilen bağışlayacak? Ýöne şirk bilen bağışlayacak ya. Çünkü şirkte ihlas yok. Tevhidde ihlas var. Onu mesal urupdur. Näce mesal urupdur? Onu bir heley var diye. 2 nefer eğer heley bolup ýaşap ketdi. Bir mesal urýar şoň üstüne. Ýene 2 nefer eğer heley bolup ýaşap ketdi, bir mesal urýar üstüne. Tevhid bilen şirki düşündürecek bolup 2 däne eğer heleyin guruğunu aýtdy. Muhlis bilen nahalysyň guruğunu düşündürecek bolup Allah Taala hakynda 2 däne eğer heleyin guruğunu aýtdy. Bir eğer heley var diye. Kişi heley şun hemme diýen adam diýen etdi. Iýme, içme, bişirme, düşürme. Yok, guruň yok. Giýje onu şun hyzmatynda. Näme diýsen edipdi. Bişir, düşür, getir. Otur, tur diýsen tur. Bu insan yatmaly her näme diýsen edipdi. Ýöne diýe şeheleýin diýe bilen nispet hazyryň bir çet ýany işi bar diýe. Adam sondan habary ýok ýani. Bir çet ýany işi bar diýe. O da näme diýe? Adam sanyň bilen nispet dostuny öldürýär diýe. Adam sanyň dostuny öldürýär diýe. Adam sanyň dostundan da käwatlarlar dileýär diýe. Ondan da bir zat han tamam bolup ketip diýe. Şu bilen irtibaty gayri mustaqim ma diye. Şu bilen näşe öz bilen ne diye. Otam diye şunu şu erkadan bilen uni eger imanyň ýetip bolsa, gayratyň ýetip bolsa, bilen nispet bagışda türkmen bolup binamys diýär. İman gayratyň ýetip bolsa, aýa şunu şu gayratly adam gayraty berdaş edermi şonu? Kişi heleýin hem hikmet ketmeýän başyň dostundan hantama, dostundan dileýär, o bilen ne bir hantama, ondan gafynda barda dileýär. Hiç wagtda gayratly adam şeheleýin şu etýän hyýanatyny kabul etmeýär. Bir köşeň hemme eden çeken rahmeti hemmeti bir gapda soýup şunu erkadan bağışlamaýar. Derrew çeken şuna ýol alyp görýär.
Ama başka bir heli var diye. O diye adamların kendi diyanet batanak, jen demen, vursup du, tevşip du'la. Her şey kep kurun. Yöne yürekten şibilenliyor. Yürekten adam bilen düşüğüne hıyanatı yok. Fakat dine şibilenliyor. Yalnızsa yalnızsa yöne şibilenliyor. Bağışta deyip du, evurlup du. Ama şu diye kilinci ayal, ba tamamen muşkilat ikaba, çünkü yürekten şibilen, Allah Teala şu adam ne metiye şunu berdaşt etiye, o şunu saklaya, şu ne deyip biliyor da düşüğüne hıyanatı yok. Şu şibilen şey, şeyle değil mi? Şu an bizim öyle hakkımızda da şeyle der. Şu bivat şey biz çekivilmeyet. Ben kaza dedim, ayrıca kolpetiha, kelleti gayrak bir hey kelle adam. Yusuf diyen işte oğlu gelen bu, Moğlu Yusuf. Kaza dedim ayrıca kolpetiha, ama sonra kafından vardı. Adam sonra şu bir Hudaya tığınmakla gurrun oldu. Bir Hudaya bilen olmalı. Şu bir Hudaya var Hudaya. 7 kat atman 7 kat yerlerden. Şu gece güne getirip duran. Günne kurup gün batırıyan, yağın yağdırıyan, yüreğini vurdurup duran şu Allah şu. Yanında ayet okuydu mu? Yan ayete. Allahullezî Allah deyip onu diyorlar. Ceale lekumul leyl için geceni yarattı. Liteskunû fî taketişinna aramış hasıl eder yalak. Zalikumullah şiler etiyana Allah diyorlar. Allahullezî Allah deyip onu diyorlar. Ceale lekumul arda karara. Şu yer mahalle zindigi etti. Vessemâe binâe atmanı kaldırdı. Asmanı sakfetti. Ve savvarakum de suret verdi enilerin gevrehinne. Fe ahsene suvarakum behterine suret. Zalikumullah. İşte etiyani Allah diyedi. Allah'ın marifi edip durdu. Göde görün ağın. Sonra göde görüp bolacak ya onu. Sonra hem yerde bağda. Şu bir şeyde bir zat. Gayri kabil tesevvur. Yani hem de şöyle etti yani. O zaman şol Allah Teala'nı eğer insan doğru tanıysa. Fakat şöyle mi oluyor insan? Şun hemme dağdın şundan diyor. Hemme dağdın senden. Ve ma bikum min ni'me size her bir nimet ikab olsun femin Allah. Allah taraftan. Thumme idâ messekumuddur yine de kıyınçlık şönne fe ileyhi tecrün. Şunu yalvarıyorsunuz diye. Thumme idâ keşefet durra ankum kıyınçlığınız çözdü mü yine de Hudaya şirk getiriyorsunuz. Ol etti, bul etti, o doğruladı, bu doğruladı. Hem yoksun ödengü de şunu yapışıyorsunuz diye. Adam qazada adam bilen şu gurrugumuz oldu ben anne ölecek korpat ya ahir demleri. Yani şol birden bir gün ayrılın ha bir dayı kılamak şovun ayrıldı dedilemi. Adam şonda men şu gurrugum peş ettim. Şu bir Hudaya tığılmakla hakkında. Ama en şey yak misal ordum. Şu qazada da şeyde şu gurrugum muhim gurrugum heveren. Temal gayratını çeker mi dedim ayalın dedim bağışla dedim. Başça verin öde dedim. O loqaraktan bir demallı. Onu biraz böyle mulayla ben dedi. Sen biraz böyle mosen dedim. Teşiddine bir ödü bilen olmalı. Adamın gayratısını çekmiyorsun, ihlas ediyorsun. Bir adam var camiada gelip ya, ihlas, Huda bilen ihlasını kurunsun. Namaz başardığına toğlanış gelip ya, telavatın başardığına, şeriatı öyle, hakikaten çok başına koy. Yürekten Allah'ın razı etmeyen idinler. Yöne arada günah etiye, yanlış ye, yıkılış ye, turuş ye, yine uğurluya idinler. Şol yürekten Huda bilen şu. Hudayın idini şüketpiye. Huday tanrı razı edecek olpiye. Allah taşı benden kavur o zaman bir adam eğer şu dünyada tevhid bilen gitse zindigitinde şirk yok. Halkın idinde de şirk diyene fakat botperesiyim kadime. Şirk diyene fakat barakayım. Sana diyene barakayım. Ol Hudaydan gayrını çağırmak. Bu mu kadime şirk diyerleri? Olakon bir şirkin biri Hudaydan gayriye oraya olmaklık. 121. ayet Sure-i En'ambar'da okuyun. وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللّٰهِ عَلَيْهِ وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَى أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ ya Allah Teala. Kurun ne mantığına? وَلَا تَأْكُلُوا damak çalınmıştı kadim zamanında müşrikler, kafirler. Şonna damak çallarına Allah'ın adını tutmamıştık. Şimdi şu zamanla İranilemiştik Peygamber zamanında. Kafirler, müşrikler varmıştık. Şolar damak çalarlarına Allah'ın adını tutmayan yerler varmıştık. Allah Teala hükmettir. وَلَا تَأْكُلُوا iman mimma lem yuzker ismullahi aleyh damak çallarına Allah'ın adı tutulmadık olsa şondan iman ve innehu lefizk bir günadat ve inneşşeyatine leyuhune ila evliyaihim liyucadilukum gayri dinler dine ola bulman kafir müşrikler birbirine cedelleşiyerler şun hakkında öllerine tabi edecek olayarlar ve in ata'tumuhum ey Müslümanlar kulak atınızda
Hode şula la ilahe illallah diýerler, Muhammed Resulullah diýerler. Kitabul Kur'an diýerler. Resulullah'ın yanına gidip yerler. Kabe'nin kaplarına gidip yerler. Medine Münevvere'ne gidip yerler. Ve inne ta'atumuhum ey Müslümanlar eğer şu mesele-i şer'ide, mesele-i fıkhide, halal haram etmeklikte, haram halal etmeklikte, şu hükmü şer'ide ve inne ta'atumuhum eğer de şunları tabi olsanız innekum le müşrikûn kat'en siz müşrik deyip Allah sahabalara. Biz şirk diýilende fakat Hudaýdan gaýry çağırmak o, Hudaýdan bagışlar giriyor, şehirler giriyor, onun önüne koyun öldürmeklik o. Ola sırahadan şirk ahim. Ama şu belki meseleňi oýnaýar. O zaman şoma musulman dogun muhlis bolmaklyk gerek. Hemme günahkarçylyk bide bolsa bolýar, bolmaýar günahkar kim bolýar? Ama çalamjak dolanmaly. Yani bizim zindigi, mesile zindigimiz tawhidda ihlasy nämeňsine? Diňe Hudaýa wara bolmaklyk, diňe Hudaý bilen bolmaklyk, diňe şoňa sığınmaklyk, diňe şoň urna wara bolmaklyk. Ama yok. Halkyň ýerinde bolsak, değil mi? Bir bolýar tem bir ýüze galýan, kefe galýan, burda etýän, halka wara da bolaýan. Şahamatyň yetmeýär ýaşda halka da wara bolaýan. Bular lagzysly ki bolupdy. Ama ýürekden Hudaý wara bolmalygyny bilipdiň oýdan. Çalam dolanýan, istigfar etýän, bagışlama ýa-da başarmadym. Bolmady stada. Ama ýok, bilansy biri var, mesele zindagide halka wara boluvermelidir. Dupdyr ýüregine bilýän. Ýüle wara boluvermelidir. Şol adam şirki bi Huda etýär. Şol adam şirki bi Huda. Näme şirk getiripdi? Hudaýyň hukmuna şirk getiripdi. Tefsiri Kabulyn barıp okuýdyňyz. Doğrusu 121-nji aýaty bar okuýdyňyz. Şonu näme diýär? Şirk diýär fakat diýär ibadete masivallah Hudaýdan ibadet etmek diýär. Şirk diýerler diýär, şirketler hukmda bolýar diýär. Hudaýyň hukmunyň mukabylyna, Resuluň hukmunyň mukabylyna, Hudaýdan gaýry taby bolsaň, Resuluň gaýry taby bolsaň, şu şirketler hukmda. Otam şu taýdan Allah tebarek ve teala peygamberimiň destur beripdir. Aýdy Resul Huda, "Kul inna salati ve nusuki ve mahyaya ve mamati lillahi rabbil alamin la şerike leh ve bizalika umirtu ve ana minel muslimin." Peygamberin tawhidi şey. "Kul inna salati aýdy Resul Huda ummatyna inna salati beşek meniň namazym ve nusuki meniň gurbanlygym ve mahyaya meniň 24 sagatda zindagim ve mamati meniň ölmekligim kim için? Lillahi rabbil alamin. Allah'dan şeyim. Men halktan şeyim yaşamak, men ilden şeyim yaşamak, men adamlardan şeyim yaşamak. Hemme de Huda için. La şerike leh. Şu Allah'ın sırada şeriki yok. Zindagimde men Allah'dan başka hiç şeriki yok. La şerike leh. Fakat men Allah deyip durmalı. Ve bizalika umirtu, men şunu emredildim diye. Tawhidike peygamberin emredildi, şu tawhid şu. Diňe Hudaýa wara bolmaklyk. Bizim aramyzda tawhid nämetdir? Diňe bir Hudaýa tygynmaklyk. Bir Hudaýa tygynmaklyň dogrulygyna gurun ýok ki. Bir Hudaýdan gaýry tygynmalylaryny oň ýalňyşlygyna gurun ýok. Bir wagtda şuň üstüne gurun etseňiz, "Ne Hudaýdan gaýry çağırmalylar?" Şu ewliýalar, pirler, peýgamberler çağırmalylar? Sadece gurun da bizden habary ýok da näme? Habary ýok da. Habar barmy şonuň ustadan? Barmy şu başlaşdy. Çağıryly, şu mobilleri beýle beýle gursun şol. Näzire? Bağlaksın bolsa, awal ahir 724-ň peýgamber geçipdir da şeýdem. Ady köpü beldi. Ne kadar pir goli şeýit geçipdir. Şol işte aýlap duranmasa, ýeşip duranmasa, gelýän bolsa diýende hemedan daşwada kädimädik de şeýdem. Köke damallar şoň iş barmy näme? Naqçak. Otam şu taýdan wada ihlas eder tawhid. Beter muhimdir. Tezabet tawhidi ke peýgamberler dawat beripdir. Şu bir Hudaýa wara bolmaklygyny öýrenýär. وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِ Ve de tawhidin ne kadar ehemmiyeti var Allah Teala'nın yanında. Peygamber Huda Aleyhisselam'a ağram veripdir Allah Teala. Eğer sen şirk getiratan diye peygambere. Peygamberin etçek işte kim o? Yani peygamber sana ayırıptır ki galan adam hesabını cem ettir. Peygamber sana şey ayırıptır. وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ Qatten ey Resul Huda sana vahyedildi. Ve ilellezine min qablik senin awwal geçen peygamberle vahyedildi. La in eşrekte eğer sen Hudaýa şirk getiratan la yahbatanna amaluk senin amalın batıldı. Ve la tekunenne minel khasirin kıyametten ziyan çıkarsın dedi. Peygamber sana şey dedi Allah. Eğer sen Hudaýa şirk getiratan, şirk getirme diýerler näme? O Hudaýdan gaýry tygynmadan berde känadlar peygamber şirk diýipdir da. Näme diýipdir? Men salla yuray. Her kim göz için namaz okuýda, fakat eşreka Hudaýa şirk getirdi diye. Sen şu namazyň batyl, la yahbatanna amaluk. Şu amalyň namazyň sen istada sogaby ýok, sogaby batyl. Men sama yuray her kim göz için arada tutsa,
Fakat eşrike Hudaýy şirk getiren adam. Ve men tasaddaqa yuraý her gün göz için sadaka berdi. Hudaýy şirk getiren adam diye. Peki o da musulman doğan şunu iki riyala gasraydı. Tevhid diýerleri muhlis bolmak. Hiç bir zadyňda Hudaýdan gaýryň gewünü görmelilerden, Hudaýdan gaýryň razy etmek uğruna düşmelilerden her bir zat bolsun. Ýalňysmaýan ýok. Burada ýalňysaýan çalanjak ýerde bolmaly. Ya Allah hem maafet. Otam şirk diýerleri şygadyr bir batyrlyk. Tevhid diýerleri, ihlas diýerleri şygadyr batyrlyk. Şu şirkin mukabilinde şey. Peygamber sallallahu aýtdy diye. Şirk diýerleri diýdi diye. Nägeder batyrlyk. Riya da gözüň üçin ýüreňe gelýär. Garanky ýejen garankysyna, gara daşyň üstüne, gara garnsaň ýürümekliginden ne, şoň aýak sesinden ne, şirki bu Huda batyrlyk diýdi Peygamber. Kağıtla bolýar, tecrübe etýän goýdan. Şu taýda birden ne gözüň ýüreňe riya getdi, riya etdi. Berek bilen sen ýadyňa taýýar, riya etdiň ha diýerler. Özüň sonra habaryň bolýar. Otam şunda wagty ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şikefe aydanna tawhidin hakkında sahabalar tawhide öğrenipdirler. Şondan için şöyle canından, malından, oğlunun sonuna himmetin geçmekte teyaptır. Şondan için şöyle diyaladını alıptırlar. Şondan için şöyle töhmet duruluptır. Şondan için şöyle zaman terdiliptir. Şu tawhidde yahacak adam var. Eyni şu kunla. Öyle birçe fark var. O da neyme? Onlar kafirlerin üstünden dil yetirdiyenmiştik. Onları mezigide koyarlamıştık da. Camada en güçlü Muhammed erlemiştik kafirlerin tarafından. Bu taada kim bilansın? Musulmanlığın tarafından mı? Bu taada? Ol tawhid ki Peygamber'in öğrettiği şu tawhid. Şu kadar karanlık ýejen karanlıkta, kara daşyň üstünde, kara garynsaň, ayak sesinden ne batyryldy şirk diýdi. Siddiq radıyallahu anh ağlap durdy. Şu Allah ta Kur'an'ı elan etdi da. Şirkimin bagşyzyk edipdi. Her kim şirk bilen bir iş etse, Allah şu amaly batıl etjek men diýipdi. Sogap ýok şonu diýipdi. Siddiq radıyallahu anh ağlapdy ya Rasulullah, mundan nejat tapmak näze bolar diýipdi onlar. Bilmeýän galýan. Onu Peygamber dua öğretdi. Ertir akşam okuymalı. Allahümme inni a'udhu bike min en uşrike bike şey'e ve na'lem. Ya Allah, men sana sığınýan, bilip durup sana şirk getirmeklikden. Ve estağfiruke lima la a'lem bi. Ya Allah, bilmeýän sana şirk getirmesem, ya Allah men seni bağışlamaklygyny diýen. Şu dogany etmeli. Ba tamam ihlasy iki gelip ýardyň arada, eger ihyanan malahim bilmeýän edaý adam Peygamber batyrlyk eten atdypdyr. Biz habarymyz ýok ondan. Şaýat bolanmasyn. Om şonda dogan etmeli. Ertir akşam Arabi dilini öğrenip manyny düşündüňe beter gawy, bolma türkmençe ya Rabbi Allah, men sana sığınýan bilip durup sana şirk getirmeklikden, bilmeýän ýalagyny şirk getiren bolsam, ýaly men bagışlap boldy. Şu Peygamber sallam şu dogany öwredipdi. Kime? Sahabalara. Sen fikretme şirk diýerler, men öwrelap bolap etýänler. Bütün adama şirk Hudaýdan gaýry çagyrmak. Galan hemmen muwahhid boldy. Beýle däşe musulman dogan. Şirk diýerleri şu amalyňda, niyetinde, sadakanda, keplemeğinde, gurrun vermeğinde, alıp baryan sürgününde, ders vermekinde, fakat Hudaý deyip durmasan, şun kaptandan burada açık koşsan, şirke bu Hudaý bolýar. Sahaba gitjek bolýar jenge gitjek bolýar. Odam ya Rasulullah inni uhibbul cihad, men cihad etmek gawolyan ibadat da Allah'ın yolunda. Ýöne men şunda gawolyan adamla men gowwaty bazyň bolsun, batyrçylygyň bolsun, edermeligiň bolsun, Peygamber keplemedi diýär. Ayet indi diýär. فَمَنْ كَانَ يَرْجُوا لِقَاءَ رَبِّهِ her kimi ki Hudaýyna iman sataşmaklyk ýadynda bolsa, فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا şeriýete mutabak amel etsin gawy işleri, وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا öz Rabbinin ibadatına hiç kim şerik getirmesin Allah Teala. Cihat bir ibadet, diňe Allah diýde git. Sadaka bir ibadet, diňe Allah diýde git. Takwa olmak ibadet, diňe Allah diýde git. Esbalyň ezan raýat etýän, diňe Allah diýde git. Ders vermek ibadet, diňe Allah diýde ber. Gurrun vermek ibadet, diňe Allah diýde ber. Her bir zadyňda fakat Allah diýip durmaly. Oňa şu asl tawhidi ki Allah Teala bizden gawwar ýaşy. Senin ýetgändämi? Ol qallar kefe bar ýygnapdyrlar. Mawlana Yanqi Abdulkadir Jilani rahmetullahi aleyh tawhid düşündirýär bir jumlede. Tawhid anaska ura yegane dani. Mana tawhid diýerler. Allah'ın zatyny, sıfatyny bir bilmekdir. Tawhid anaska ura yegane dani, amma tawhid haqiqi anaska ura yegane başy. Sen bir Hudaýyň kybol, iýmeňde, içmeňde, ýatmaňda, turmaňda, mamlaňda, dostluňda, düşmanlygyňda, hatda düşmanlyk gerek Hudaý üçin, düşmanlyk. Hudaý üçin uruşmaklyk, Hudaý üçin uruşmaklyk barda. İnşallah hakyny ertaşym görünmär. Peygamberimiz näme şunu aýdypdyr tawhidi? Keten şu Hudaý üçin bolmaklygynda dawa wa Hudaý üçin uruşmaklygynda satmak da we üzmek de we musulmanda. Kim aýdypdyr Peygamber? Sahabalar şunu öwretdi Peygamber. Men a'ta lillah we men abgada lillah we men ahabba lillah.
Şunlar Peygamber açıklap sahabalara düşündiripdir. Allah Teala bize tawfik bersin. Hemme de adamı Allah Teala bizi muhlis aylandırsın. Bunun hakkında oğlaklarına bilen mi? Dua etmeli. Allah bize tawfik berdi. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.